السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Hudaý Taala diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda emniýet, amanlyk, mähebbet, ittihat, iman, Kuran, sünnet ýöräp durmadan Ýaradan Alla aýyrmasyn. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmat bolan Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 51-lenji ýaşynda pygamberlik berilenden 11 ýyl soňra 51-lenji ýaşynda Mekge-i Mükerremede Minäde daş atylýan ýerlerde, Minäde daş atylýan ýerlerde alty däne, alty nefer jowan oglan medinelileri görýär. Ol alty jowan oglan Medine-i Münewwerede Pygamberimiz-de 51-lenji ýaşynda. Ol altysyny Islama, Kurana çagyrýar. Ol alty nefer musulman bolýar. Mübarek aleýhissalatu wesselam 52-lenji ýaşa girýär. 52-lenji ýaşynda şol daş atylýan ýerde Medine-i Münewwereden 12 nefer gelip musulman bolýar. We 53-lenji pygambarymyzyň ýaşynda Medine-i Münewwereden 70-den kän jawan oglan bolup, içinde iki zenany-da bar, Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam bilen gollaşypdyrlar. Gollaşypdyrlar, Lenemna'anneke mimma nemna'u uzurana minh. Eý, Resulullah, namysymyz saklaýşymyz ýaly seni saklarys diýip gol beripdirler. Namysymyz saklaýşymyz ýaly seni saklarys diýipdirler. Medine-i Münewwereden gelip, Mekgäge gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame gollaşypdyrlar. Ohm musulmanlar Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewweräge hijret etmäne başlaýarlar. Mekge-i Mükerremeden çykyp Medine-i Münewweräge baryp jaýlaşmaly. Owwalyn çykan adam Hazreti Abu Selme bolýar. Eşdensiňiz, enemiz Ummu Selmäň adamsy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan öňünçä enemiz Ummu Selmäň adamsy Hazreti Abu Selme. Awwelin nefer Mekgeden çykyp barýarka, zenanasy oglan-uşagy bilen zenanasynyň taýfasy ony alyp galýar. Çagasyny elinden alýarlar. Enemiz Ummu Selemäň adamsy-da gitdi, özi galdy, elinden çagasyny-da alýarlar. Ah, o ýyllar, o günler nagat kyn geçipdir. Enemiz Ummu Seleme güni ertir bilen düze çykyp, şu töweregini gözläp gün ýaşýança aglaýanmyş, hem çagasy ýok, hem äri gitdi. Medine-i Münewwerede bir ýyl aglap geçirýär. Güni ertir bilen çykyp, agşam öýüne öwrülýänmiş. Ýöne gürrüňi aňsat geçibereýliň-dä. Öz oglan-uşak, öz enemiz, öz aýal-ogullymyz ýada salyp göreýliň. Öz zenanalarymyz ýada salyp göreýliň, öz enelerimizi, aýal-ogullarymyzy. Adamsy-da ýok bolsa, äkidilse gitýä, çaga-da ýok. Ýöne güni ertir bilen çykyp, agşam yzyna öwrülýär. Musulmanlar Medine-i Münewweräge gidiberýärler, hijret etýärler. Mekge-i Mükerremede fakat Resulullah galýar, aleýhissalatu wessalam, Eba Bekrin Siddik, Aliýul Murtaza we birniçe sahabalar ki zor bilen saklap durlar. Ine şular galýar. Tä Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-nji ýaşa girýär. Allah ejaza berýär sen-de Mekgeýi Mükerremäni äpberip çykyp gitmeli diýip. Ýoldaşy Eba Bekrini Syddyk bolýar, oglanlykdan ýoldaşy. 54-lenji ýaşynda Allah emr edýär Mekgeýi Mükerremeden çykmaga. Emma Mekgeýi Mükerremeden çykmadan öňçä Jibril perişde gelip habar berýär. Eý, Resulallah! Mekgäň adamlary agyzlaryny birikdirdiler, seni öldürjek bolup. Şu gün agşam hemişe ýatýan düşegiňde ýatma. Şu gün agşam hemişe ýatýan düşegiňde ýatma diýip Jibril perişde aýdýar. Oňam ýassy namaz wagty ogly ýaly öýünde ýaşap ýören Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhga Pygambarymyz aýdýar, Eý Ali! Meň düşegimde ýatarsyň, ýaşyl malafan üstüňe örtünip ýatarsyň, hiç zatdan-da gorkma, kapyrlar saňa hiç zat edip bilmez diýýär. Oňam gapdan daşaryk çykýar, kafyrlar-da eline gylyç alyp dur. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam şonda Ýasin surasynyň mübärek Ýasin surasynyň Ýasin şerife surasynyň owwallaryny okyp, bir gaşawuç gum alyp kafyrlaryň kellelerine guýýar, ýöne olaň gözleri görmeýär. Kellelerine gum guýup çykyp gitýär. Kafyrlar gözleşip durlar, Gijäň ýarynda baryp, Muhammedi öldüreris diýip, aleýhissalatu wessalam. Çykyp gidip, Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh bilen Ebu Bekr Siddigiň öýüniň arkasyndaky gapydan, penjaradan çykyp, Jebeli Sewre gaşyn ugraýarlar. Ebu Bekr Siddik bilen Resulullah aleýhissalatu wessalam. Daşlyk, ýoly kyn, beýik dagyň üstünde köwügiň içinde bukunmaly. Haja gidenler görendir, Allah Taala hemmäňize kabul haç nesip etsin. Daşlaryň arasyndan Kyn ýol bilen Jebele Söwre ýetýärler. Jebele Söwre ýetende belli dabla ýadadylar. Abu Bekr Siddik Resulullah aleýhissalatu wesselama aýdýar, Arkama min, dagyň üstüne arkama alyp çykjak diýýär. Haja gidenler görendir. Bir jawan oglan şo dagyň düýbüne baranda, Aý men çykyp ýörmäýin diýdirýär-de. Beter beýik dagdy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh dagyň düýbüne baranda, Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Arkama min, arkama alyp çykaýyn diýipdir. Resulullah aleýhissalam arkasyna münýär, kän ýerlerde Abu Bekr Siddik Resulullahny arkasyna alyp çykarýardy. Resulullah aleýhissalatu wessalam ikisi Jebeli Sewriň beýik üstünde köwekde bukunýarlar. Oňam kafirler gelýärler yzynda, tä şo taýyny gözleýärler. Aýaklary görünýär kafirlaň. Abu Bekr Syddyk aýtýar, Ýa Resulallah! Şolaň biri kellesini etegräk edip, şu biziň duran ýerimizi gözleseler, ola bizi görjekler diýýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Uskut ýa Aba Bekr, isnani Allahu Taala salisuhuma. Eý Aba Bekr! Keplemän çyk duruber. Biz ikidiris, üçünjimiz Allahdyr, Allah biziň arkamyzdyr. Ine kapyrlar ýene-de hyt bolup görmäni yzlaryna gaýtýarlar we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-nji ýaşynda Safar aýda. Şu mahal näme aý? Safar aý. Şu aýda Mekgeýi Mükerremeden köwekden-de çykyp Medine-i Münewwerä gaşyn ugraýar. Tä Rebiul-Ewwel aýda Gubaga baryp gonýar. Mesjidi Guba diýilmeýärmi? Mesjidi Guba. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-nji ýaşynda Guba diýen ýere baryp, şo tada düşüp, dört gün şo tada bolup, Islamda owwelin salnan mesjit Mesjidi Guba bina bolýar, tikilýär. Oňam Guba Medine-i Münewwerä degipdu ýakynjak ýerde. Oňam jumga güni Rabiul Awwal aýyň on ikisine Medine-i Münewweräge girýär, elli dördülenji ýaşynda. Medine-i Münewweräň iň hoşluk güni haçan? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Medinäge gelen güni we iň agyr güni-de Medine-i Münewweräni belki biwepa dünýäni äpberip giden günüdir. Medine-i Münewweräge 54-nji ýaşynda Rabiul-Awwal aýyň on ikisine girýär. Medinede zenanalar, gyzlar, gelinler, çagalar Tala'al bedru aleýna min seniýýatil weda'i Wejebe şükru aleýna ma da'a lillahi da diýip goşgular okaýarlar. Aham Medine-i Münewwerede Mesjidi Nebewi şu mahalky mesjidiň deslapky binasy gurulýar. Kerpiçden, hurmaň şahalaryndan we hurmaň bagynyň ulakan-ulakan agaçlardan mesjit dikilýär, üç gapy goýulyp. Resulullah aleýhissalatu wessalam mübarek özi-de heşdiham kerpiçler göterip mesjit salynmagyna kömekleşýär. Oňam birniçe wagt geçende azan buýrulýar. Namaz wagtynda hezreti Bilal azançy bolýar. Tä Resulullah aleýhissalatu wessalamyň 63-lenji ýaşynda ahyrky heftesine geldik. Mübärek 63-lenji ýaşynda Ahyrky hepdesindäki mübärek ömründen ýedi gün galdy. Gysgaja bir gürrüň hyzmatyňyza ýetirip, esasan almaly dersini hyzmatyňyza ýetirip, geçen hepdede aýdandyrys, Sire-i Nebewi Ala sahibiha alafu salatin we tahiyye Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşynyň ahyrky günlerinde we Sire-i Nebewiň ahyrky hepdeleridir. Ahyrky bir hepde, ýedi gün mübärek ömründen galdy. We sakala bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem el-marad. Fejeale ýes'elul ezwaje eýne ene gadan eýne ene gadan. Ýedi gün galanda Resulullah aleýhissalatu wessalamyň maryzlyk ýagdaýy, syrkawlama ýagdaýy agyrlanýar. Aham zenanalaryndan ki biz musulmanlaň eneleri bolsun, olardan soraýar, ertir men kimiň öýünde bolýaryn diýip. Aham ol öýde bolanda indi ertir men kimiň öýünde bolýan diýip. Kana Nebi sallallahu aleýhi we sellem yuhmalu fi sawbin yatufu ala ummahatil mu'minin yaqsimu beýnehunne. Fe'ezinne lehu sallallahu aleýhi we sellem ýekunu haýsu şä'e aleýhissalatu wesselam rawahu Ibnu Sa'd. Resulullah aleýhissalatu wesselam dört sahabaga emr edipdir, Meni bir bil bir parçaň içinde goýdaň, dört tarapyndan göteriň, eneleňiziň öýünde günde biriniň öýünde goýuň diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Resulullah aleýhissalatu wessalam emr edipdir, Mübärek ahyrky ömrüniň ahyrky hepdesinde, ahyrky alty-ýedilenji günde dört sahabaga emr edipdir, Meni bir parça, bir bil Üstünde goýdaň bir malahaň, bir patuň üstünde goýdaň, dört tarapyndan göterdäň, eneleňiziň öýüne äkidiň diýipdir. Ýaksimu beýnehunne. Tä öňki adalat eneleňiziň arasynda, zenanlarynyň arasynda öňki alyp barýan bernama ýol Allaň buýrugy ýörüp durar ýaly. Oňam enelerimiz aýdypdyr, Ýa Resulallah! Sen beýtdir özüň kynçylyga salma, haýsynyň otagynda bolasyň gelse bol, biz razy, özümiz gelat şu otaga diýipdirler. Fakaza aleýhissalatu wessalam ahyra usbu'in min haýatihi fi beýti ummil mu'minin Aişetes-Siddiqa razyýallahu ta'ala anha. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam penjarasyndan, belki gapysyndan perdäni açanda mesjit görünýän otag, ki enemiz hezreti Aýşaň otagy bolsun, men şul otagda rahat diýipdir. Ahyrky mübärek ömürlerini alty-ýedi güni enemiz hezreti Aýşaň öýünde bolýar. Bir gijeki Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan fakat şu mukdar aýtdyk. Eý jemaatlar! Eý mu'min musulmanlar! Esasen iki uly ders bar. Deslap Musulman adam amal etmeli bolanda mert bolma barada, emma ikilenji dersi esasan jamiýi beşeriýetde bir kanun kaşki şu gijeki aýdyljak ders dünýe boýunça bir eşdilýän bir derman gürrüňlerden hiý bolmasa bir türkmen doganlarymyza bä är-heleýiň arasynda ene-ataň arasynda Il-günüň arasynda bitiremiş söw diýip-de mana hakyl berýän gürrüňlerden-de. Eý mu'min musulman doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam ahyrky mübärek ömründe meni göterdäň ol öýden ol öýe äkidiň diýýär. Näme diýjek şyň adyna? Myň adyna hormat goýmak, rähm etmek diýilýär. O bir enemiziň o biriniň ýüregi agyrymasyn. Mübärek ömrüniň ahyryna çeli, tä biwefany äpberýänçä, Allaň buýrugyny kämil tutaýyn, aý men şil otagda boljak diýip özüm aýtsam, ýogsa Resulullahym, olar keplemäge jaý ýok boljak. Emma ynsanlara ders bolsun diýip, är-heleýiň arasynda hormat ýöriýmeli. Näme hormat? Bä şu meň ärimdir, şu meň zenanamdyr, şunuň ýokuş görýän işini Hudaý üçin men etmäýin diýmeli. Gaýta aýdaýyn, şu meň ärimdir, sadaja Ärine, ärine we zenanasyna yhtyram goýmaly, gowy görýän zadyna ehtiram goýmaly. Şol işi etjek bolup, äriniň we zenanasynyň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goýmaly, şol işi etmejek bolup. Musulmanyň terbiýesinde bolmaly daşy. We gyňyramasyn, ýüregi agyramasyn diýip, Tarapyň göwnüni almadan çürim däl, öz wezipäňi ýitirmeden çürim. Eliňden gelýän. Hudaýyň buýrugyny eliňden gelenden etdigiňe görä. Il-günüň içindäki bir narahatçylyk dälmiş şu mahal. Nagadar gelinler bar, äriniň ýokuş görýän zadyna yhtyram goýanaklar. Äri hamanyň adamsy kyn görýär-de palan zat sen etme diýýär. Zenanasy şony etmese-de boljak. Aslym bir zindigiň bir guşesi däl. Ýok diýýär, men ony gowy görýän, men baýat şol işi etmeli diýýär-de. Eýni bir oglanjyk, kiçijik oglanjyk bolýar-da, hamana Besseni aljak, şokolad aljak ýa bir zat aljak, ýa bazardan bir oýun oýnajak diýýär-de, dädesi etmeýär, wagt ýok diýip. O-da aglaýar. Eýni ulukun är-heleýliň arasyndaky gürrüň şu süýt şoň bir aňry bärirägi-de. Ýa zenanaň adamsyndan bir niçe zat ýokuş görýär-de, Aý, şuny zenanam gyn görýär, Hudaý üçin men şuny äpbereýin diýse, ulukon sogap daşa. Ýok, men är, baýat meň aýdanym ýöriýmeli diýse, günäkär da şo är. Baýat äriň aýdany ýöriýmeli däl, baýat Allaň aýdany ýöriýmeli. Ýaradan Hudaý däl ki ol. Oň adyna guldurlyk we zalymlyk diýilýär. Tekepbirlik diýilýär. Ýok, baýat meň aýdanym ýöriýmeli. Ýok, meň aýdanym menlik bolmaz, Allaň aýdany ýöriýmelidir. Meger sen şu är ýaratdymy ony? Agyt bar, nikah bar, o erkek o zenana hem rehim hem hormat ýöriýmeli. Resulullah aleýhissalatu wesselam özi Men dört tarapymdan bir malasaň içinde goýdaň, aýlaň ol otagdan ol otaga, zenanlaryň ýüregi agyrymaz ýaly. Nagat ehtiram goýýar. Nagat hormat goýýar. Nagat rehim bar. Bu kime dersçi? Maňa saňa ders. Tamam älem hi bolmasa musulmanlaryň hemmesine ders. Owala jami beşeriýete ders. Adam musulman Hudaýyň razyçylygyny nezerine pikirini alyp durar. Ili penhan, haka agah, asyl adam işde bellidir diýýär Magtymguly işan. Ili penhan, haka agah, asyl adam işde bellidir. Adam Hudaýyň razyçylygyny tapeýin diýip, Hudaýyň razyçylygyny yzarlaýyn diýip, merdi amal bolmak gerek. Oňa Resulullah aleýhissalatu wesselam ýene älem-jahanyň ulgy bolupdy-da. Ýagny şeý diýdigi-de, Meni gözläň, halym ýok, ýörimäge kuwwatym ýok. Onda-da özümi göterdip ol otagdan ol otaga, tä zenanalamyň ýüregi agyrymaz ýaly. Ine şuňa amal etmek diýýärler. Amal etmek, şuňa hudaýy bolmak diýýärler. Ýagny bizlerden çürim ders-de. Hudaýyň razyçylygyny yzarlamak diýýärler. Bir Hudaý menden razy bolsun diýip, mekir etmesizlik, hokga etmesizlik, ada çykarmasyzlyk diýýärler. Ulamalar bir hekaýa aýtýarlar-da, Ebu Hanife mezhep başymyz 30 ýaşyň töweregindeka bir ýerden barýanmyş-da, Ebu Hanife, Imam Ebu Hanife. Mezhepbaşymyz, bir ýerden 30 ýaşyň töweregindemişdik özi, jowan wagtynda ýörüp barýarka, bir adammy, bir zenanamy, bir oglanmy aýdypdyr ýanyndaky ýoldaşyna, Heý, gözle diýipdir, şu barýan molla gije ýatmaýa-ha diýip, iki nefer gürrüň edip duranmyş. O günlerde-de Ebu Hanife gije ýatýarmyş, sagat tähejjüt namaza turýarmyş. Om Ebu Hanife eşidipdir, e, iki nefer gürrüň edip otyr, Ebu Hanife gije ýatmaýar diýip. Ymam Agzam näme diýipdir? Adamlar meň etmeýän işim menen meni öwmesinler, indem meýläk ýatmaryn diýipdir. 40 ýyllap ýassyň zähreti beren erti ýok diýipdir-de. Men etmeýän işim menen adamlar meni öwmesin diýipdir. Men ýatýan ki diýipdir. Ýok, onsoň adamly şeýdije gürrüň edýär-da. Eý jemaatlar! Kuranda bar, men ony aýadyny okyp manasyny aýtsam gijä galjak, ýöne gysgaja mana edeýin. Ýehudylyň we kafir ýehudylyň bir alamaty özleriniň etmeýän işi bilen şolary öwsele, olar begenýärler. Emma musulman näme diýýär? Ýok, men beýdip öwüp berme, men bir iş etmeýän ahyn diýýär. Dogrusyny aýtýar musulman. Gaýta aýdaýyn, ýahudylaryň bir alamaty etmeýän işi bilen şony öwseli, ýahudylar begenýär. We yuhibbune en yuhmedu bima lem yef'alu Kuranda bar. Etmeýän işleri bilen öwenlerinde öz-özleri begenýärler bolmaly. Emma sen musulmany öwseli etmeýän işiň bilen. Hamana sen güne bir para bir juz Kuran Kurany Kerim okaýanmyşdygyň. Oňa märeke gürrüň edip otyr, Eý, şu kary güne bäş para okaýar-da diýse, Äý, jemagat diýmeli, men güne bir para okaýan diýmeli. Musulman şeýtýär-de. Eý, ajap meni öwýärler-ha diýip begenmeli däldir. Şu etmeýän işi bilen öwüp otyrlar-da. Ine merdi amallyk diýýärler şuňa. Ýa meselem, bir pir, bir murşid, bir buzurgy bar, bir beýik öwlüýä geçipdir. Zahyran türkmen, türkmeniň-de uýgurlaryndan, Çinden. Hazreti Murşidi buzurgy bar, Hazreti Kaşgary diýýärler. Kaşgary. Kaşgary. Hazreti Kaşgary Kuddise sirruh. Müň ýyldan mundan ozal geçen beýik ynsan. Iki däne sofy, iki molla bäs etip duranmyşdykly, gürrüň etip duranmyşdykly. Biri diýipdir, zikretmek sogaby kän diýipdir. Biri diýen bolmaly, Kuran okymak sogaby kän diýip. Eý jemaatlar, tala bilen ýazylmaly gürrüňler hakyna. Eý jemagatlar! Bu gürrüňleň harydarlary azalypdyr. Siz harydar, siz bu gürrüňleri ýüregiňize ýazýanlardan boluň, gönenersiňiz. Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýşynyň üstünden çogup çykan dersler-ha bular. Gadyryn biliň, Allah size eşitmäni nesip edipdir, amel etmekde nesip edip, kyýamatda Hudaý şu gowy adamlar bilen meýdana girmek nesip etsin. Pir eşidipdir bulaň gürrüňlerini. Kuran okymak gowumy ýa zikre güýmenmek Subhanallah, Alhamdulillah ýa lataiflaň menen Allah, Allah aýtmak sogaby känmi diýip. Näme gürrüňiz näme diýipdir. Onda men aýtýan diýipdir biri Kuran okymagyň sogaby kän diýip. Ol aýdypdyr zikr etmek sogaby kän diýip. Hazreti Imam Kaşgary näme diýipdir. Ba Huda buden ez heme efdal est diýipdir. Kuran oky, zikr et, Hudaý üçin bol, merdi amal bol diýipdir. Ba Huda buden ez heme efdal est. Merdi amal bol, Kuran oky diýipdir. Ýa zikr et, o parh etmeýär diýipdir. Amaly salyhyňda mäkäm bol, hokgaly bolma diýipdir. Diliň gözüň Kuranda bolup ýüregiň gyýbatda, töhmetde, kinede bolmasyn diýdi-de. Gözüň diliň Kuranda bolup, ony muny ýykmak, onuň munuň aýagyna asylmak, onuň munuň sylagyna bahylçylyk etmek, göripçilik etmek, bilmeýän zadyna dehalat etmek, Işi galmagal, işi agzalalygyň yzynda gezmek, öz pirim, öz sofym diýip ýyksa boljak, ýöne heleý şu gürrüňe girmesizlik diýdigi, manasy. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol diýipdir. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol diýipdir. Kuran oky, zikr et, Hudaý bile bol diýipdir. Gafyl bolma Hudaýdan diýdigi. Tarykat lihazdan girseň, umumylyk lihazdan girseň-de, sen amalyňda mana mert bol diýdigi. Men bu gürrüň näme diýip agzapdys? Resulullah aleýhissalatu wessalam amal etýänleň başy, öwliýalaň täji, pygambarlaň täji. Meni malafada goýuň, ol otagdan ol otaga äkidiň diýip otyr. Şonuň üstünden çogup çykyp duran derslerdendi. Adam merde amal bolsun. Ýogsa entek adam howasy ýok bolsa, entek gaharda bolsa, entek meriz bolsa, entek ýalta wagtynda bolsa, bilmänşik bolýada, ýok, bilenşik bolmaly, çyn musulman. Merde amal bolmaly. Ýa märekede, ýa märekede, ýa üýşmelekde, ýa islen halwetde bolsun, zikre höwes bolsa, Kuran okymaga höwes bolsa, pirleň ýanyna gatnamaga höwes bolsa, halypalaň ýanyna gatnamana höwes bolsa, ogrynça merdi amally ökde bolsun. Gursagynyň içinde. Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Hudaý bilen arasy mäkäm bolsun. Gursagynyň içinki kyýamatda açyljak, Ýewme tubla sarair. Hudaý aýtýar, içiňizdäkiler çykjak. Şonda içini şeýle açyňda Allah çyksyn. Allaň nury çyksyn. Içi möjekden doly, garaňkylykdan doly, kine-küdüretden doly bolmasyn. Bir wagt meň ýanyma biri geldi. Men palan pire gol berjek diýdi. Näme diýýäň diýdi. Bar diýdim, Hudaý üçin gol ber diýdim. Şoňa gol berenler biz bilen gepleşenakda. Adam bir mysal karyň şahsy gürrüňleri däl ha. Merdi amal bolmaly adam. Hudaý üçin bolmaly. Musulmançylykda guruh diýip, fyrga diýip, ony-muny ýamanlajak bolup, ony-muny kiçeltjek bolup, ony-muny ulaltjak bolup, muňa din manasy däldir. Diniň manasy däl, ýagny Allaň isleýän zady däl. Merdi amal bolmaly. Ýerde merdi amal bolmaly, Allaň buýrugynda merdi amal bolmaly. Üstünden bir dersiň içinden çykasym-a gelenok, ikilenji derse gireýin. Şony jame är-heleý we ene-ata ogul-gyza gerek gürrüň. Musulman adama mana ders gürrüňler haýp gadry bil ylmyň gadry bilmek aýrylyşan zaman bolupdyr, Allah size nesip edipdir bu mübärek jelesä gelmek Hudaý amalyny nesip etsin. Eý jemagatlar! Eý ulakan adamlar! Eý jawan oglanlar! Kän ulakan adamlar bar, men öz gözüm bilen görüp, öz gulagym bilen eşidip, pahyrlar meň öz ýanymda gelip derdinli. Hem erkek adamdan, hem zenanadan. Näme diýýärler? Şul aýdýan gürrüňim Elhamdülillah, ýagny Elhamdülillah diýýänim tejrübe etdim içinde gezipbända. Jowan, garry, miýansal, erkek we zenanadan eşiden zadym. Näme diýýärler? Men şi zenanamyň göwnüni tapyp bilmedim, ýadadym zindigiden. Bir. Men şu adamymyň göwnüni tapyp bilmedim, ýadadym zindigiden. Şuň jogaby näme? Şuň jogabyny şu gijeki Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşy aýdýar. Ýa nagadar oglanlar bar, zenanamyz bilen bile enemiziň göwnüni görjek bolýar. Enemiziň göwnüni tapyp bilmedik biz diýýär. Aýa Allah bize emr etýär, baýat şoň göwnüni tapmalymy diýip. Ýa nagadar oglanlar aýdýar, aglaýarlar. Aslynda dädemizden bir haýyr-doga eşidip bilmedik. Bir ömür işlänimiz dädemize berip bäs diýýärler. Aslynda dädemizi razy edip bilmedik diýýärler. Näme şuň jogaby? Giňlikden açyklap, ylm edip size sowgat edip aýdaýyn, gadyryn biliň aýdylýan kepler. Gaýta aýdaýyn, giňlikden size bir türkmen doganlara, belki tamam musulmanlara sowgat edip bir ylm aýdaýyn, gadyryn biliň. Eý jemagatlar! Allah Tagalaň buýrugynda bir topar zatlary Hudaý Tagala parz edipdir. Amana bäş wagt namaz iň owadan mysaly. Emme bir topar zady nefil edipdir. Ýagny okysaňa sogap, okymanyň bilen işgali ýok. Hamana işdäş tefsir şi mejlis tamam bolanda biri öýüne gidip iki rekat namaz okyjak. Biri-de okymany ýatýar. Okyýana sogap, okymana günäkär diýip bolarmy? Bolmaz. Şon parz däl. Ýagny Allah mäkäm buýurmandyr hökmän oky diýip. Ine bir topar zat parz, bir topar zat nefil. Indi gireýliň mysalyna. Giňlikden açyklaýyn gadyryn biliň. Jaa rajulun ilen nebi sallallahu aleýhi we sellem min ehli Nejd sa'irar ra's yusma'u dawiyyu sawtih we la nefkah ma yekul. Sahihi Buhary we Muslimde bir gürrüň bar. Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna. Ol mal-garaň içinde ýaşaýan adam gelipdir. Türkmen oňa çarwa diýýär. Çarwada ýaşaýan adam saç-sakgaly daragsyz, saç-sakgaly tozanly, gelip aňyrdan düňür-düňür-düňür kepläp gelýän bolmaly, ýöne kefin biz düşemzak diýýär. Tä Pygamberimiziň huzuryna geldi-de, salamlaşdy-da, Ýa Resulallah, yslamy maňa düşündir diýipdir. Bir mal-garada ýaşaýan çarwa adam-da Medinäge gelende sahabalar begenýänmişdikler. Ajap zat sorar, biz-de eşidip haýyrlanarys diýip. Indi näme sorady? Yslamdan sorady. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Bäş wagt namazyňa gaýym dur diýipdir. Oňam ol aýdypdyr, Hel aleýýe gaýruhunne? Şu bäş wagt namazdan başga okymaly namaz barmy diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Lä, illa en tatawwa. Nefil okymasaň ýok diýipdir. Ikinden ölçäp dört, gije turup namaz okymak ýa beýleki nefil. Nefil okymasaň boýnuňda zat ýok diýipdir, namaz barada. Bolýar. Başga näme? Wa siýamu şähru Ramazan. Fekale hel aleýýe gaýruh? Fekale sallallahu aleýhi we sellem, La, illa en tatawwa. Pygamberimiz aýdypdyr, Mübärek Remezan aý araza tutarsyň bitin kamyl. Ha, mundan başga araza tutmalyň barmy diýipdir. Mundan başga araza tutmalyň ýok, megeriňki nefil tutmasaň diýipdir. Boldy diýipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam zekaty düşündiripdir. Düşündim diýipdir. Mundan başga men zekatdan başga mal çykarmalymam, günde palança, hepdede falança, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Ýok, nefil çykaryp başarýaň diýipdir. Feadbara ar-rajulu we huwe ýekulu, Wallahi la azidu ala hâzâ we la ankusu minh. Oňa ol mal-garaň içinde ulalan adam atyna, düýesine min akana, Boldy diýipdir. Alla bilen ant içýän, bir mäkäm duraýyn şu zatlara. Bir mäkäm duraýyn. Ölinçäm diýipdir. Şu bäş wagt namazdan başga iki reketde edafa okymaryn, ýöne bäş wagtymda kemmerin diýipdir. Remezan aýy arazam gaýym tutaryn diýipdir, bir gün edafa tutmaryn diýipdir. Zekatymda gaýym bererin, edafada zat çykarmaryn diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Aflaha in sadaka. Hadisun sahih. Şo barýan adam kefinde dogry dursa, dogry jennete bardy diýipdir. Şo barýan adam kepinini dogry dursa jennete barýar diýipdir. Şo barýan adam kepinini dogry dursa dogry jennete barýar, gönenli diýipdir. Ýagny näme? Ýagny Allaň gaýym dur diýen zadyna gaýym dursaň utduň diýdik. Ýagny Allaň gaýym dur diýen zadyna äwwel mäkäm dur. Ondan çürim Hazreti Imam Rabbani näme diýer? Bir adam nefil namaz okymaga höwes bolsa, he ol nefil namaz okuyasy gelýär-de, ýöne bäş wagt namazyny çalasym näme okaýanlygyny bilmese, bilsin şo şeýtanyň tohunyna gezip berendir diýer. Nefil namazy höwes zat. Bir jaýly-jaýly durup, her ýerlerde, giňräk ýerlerde namaz okymaga höwes. Ýöne bäş wagtyna höwes däl. Şol adam şeýtanyň tohudyr diýýär. Gadyryn biliň aýdylýan kepler. Ýa nefil namaz okysa, giňräk ýerlerde namaz okysa lezzet alýar. Aslynda bäş wagt namaza ýüreginden ähmiýet bermeýär. Şol adam şeýtanyň tohy diýýär. Allaň gaýym dur diýen zadyna gaýym durmaly. Allaň gaýym dur diýen zadyna gaýym durduň, indi edafa nefil okysaň oky, nämäge? Belkem şu parzda nagyslyk dagy bolan bolsa şony doldursyn diýip. Indi bu gürrüň düşünikli boldy, ybadata degişli. Indi gel är-heleýiň arasyna. Açyklanyp aýdylyp dur, jemagat gadyryn biliň. Är-heleýiň arasynda-da şeýle. Meselem bir erkek aýtýarda, şu zenanamyň göwnüni tapyp bilmedim men diýýärda. Hudaý meger emr etipdirmi hökmän şoň göwnüni tap diýip. Allah men emr etmeýär ki. Hudaý nirde aýdypdyr, hökmän zenanaň göwnüni tap diýip. Göwnüni tap diýmeýär. Erkege bir buýran zatlar bar. Nafakasy barada, hoşahlaklygy barada we birniçe. Hamana, ýene açygrak aýdaýyn, bir erkek narahat. Nämäk narahat? Zenanasy mydam zeýrenýär. Oňam şi erkek oturyp pikir etmeli. Aýa men şi zindigida Hudaýyň buýran zatlaryny etdim mähä göreýin nefakasy, iýip-içgisi, öýüň mähebbeti, hol men bu zatlary etýän, tamam boldy. Narahat bolmasyn heleýiniň aýdýan kesine. Narahat bolmasyn, özüne fişar berip, özüne agram berip, özüni ýykamasyn zenanasynyň aýtýan kesi sebäpli. Öz ýanyndan oturyp pikir etsin, kyýamat bolsa şul adam tutuljak däl, wezipesini bitiripdir. Hawa, Allaň buýranyna men kemini goýamak. Eger bilmeseňde ulamalardan sora. Gözle ahun jan diý, men şi işleri etdim, aýa men ýene bergim barmy diý, onda-da zenanam narazy menden diý. Ýok, ol bija narazy diýse, eşitmänşik bol. Hoşahlak bol öýde, emma o kesin eşitmänşik bol. Ýene bolman saňa yzaly kep aýtsa, öz göwün hoşlugyňy dostlaň menen oturyş, tesbihe bar, mesjide bar, Kuran oky, zikir et, ýüregiňi aç. Oň aýdýan kesini içiňde saklap özüňi ýykama. Ýagny, sen pikir et, Allaň buýrugyny zenanaň beraberine, bir adamy, bir zenanany ähd edip nika gyýsaň, saňa Hudaý bir zatlar boýnuňa dakýar, şo zatlary bitireňden soňram gussasyny, gamyny iýip özüň ýykama. Aýnuhu şejerek zenanat-da şeýle. Zenana, bir gelin zeýrenýär bir zenana, men ärimiň göwnüni tapyp bilmedim diýip. Hudaý emr etmeýär ki, gije-gündiz şoň göwnüni tap diýip. Allah ony emr etmeýär. Zenanaň bir wezipesi bar, zen äriniň beraberine. Är-de mydam zeýrenip dur, aý sen okaýan namazyň kabul däl, aý sen men indemeýän. Her näçe indedigiçe-de beter etýär ol erk adam. Şo zenana, şo gelin oturyp pikir etsin. We men Allaň buýruklaryna ýerine ýetirip otyryn. Meselem, kyýamat bolsa sen näme şi işi etmediň diýiler ýaly dä. Muň kefiniň källiginden, muň intizarynyň källiginden beter muň kefi kän, on o kefi eşitmänşik bolsun. Oňa ýüregini agyrdyp, oňa özüne şo barada peşar goýup özüni ýykamasyn. Allaň buýrugyny, Hudaýyň goýan mes'uliýetini bitirenden soňra galan ýerde hoşahlak bolsun. Emma öz içinden özüne hoşluk bersin. Sadaja aýdaýyn talgyn etsin özüne kuwwat bersin. Hop, Hudaýyň buýranyna äriň beraberine şeýle bolmaly diýen zadyna men ýerine ýetirdim. Indi inşallah men günäkär bolmaryn. Äriň ýöne öz kefi kän, öz intizary kän, tawakkuaty kän. Ol bilmänşik bolsun, öz içinden özüni hoşluk etsin şeýdip. Ine bir är-heleýiň arasynda. Ene-ata ogul-gyz barada-da şeýle. Birniçe hepde mundan ozal bir mysal aýdandyryn. Bir jowan oglan aglap dur. Näme diýip aglaýar? Bir ömür işläp, işlän pulum dädeme berdim diýdi. Bir ömür işläpdir, dädesine beripdir puly. Şeý diýenine aýtdym, näme diýip dädeňe berýäň diýdim. Dädeňe gerek mukdar ber. Näme üçin hemmesini işläniň berip ýör? Hudaý bize buýurmandyr ki ony. Onda gulak as ahun gürrüňimiň yzyny diýdi. Işlänim dädeme berdim diýdi. Tä dädem başga bir zenany aldy we hemme malymy şoň adyna etdi diýdi. Zalym dälmi şu däde? Şerigat näme diýer şuňa? Şo öweý ene bolup gelipdir, şoňa şerigat näme diýer? Bilip dur özi-de, dädesi özi işläp getiren zat däl, oglanlarynyň işlän zady. Düzde galdyk ahun jan diýýär. Men aýtdym, ozal näme berýäňiz? Ozal şerigatdan habaryň bolmaly-da. Şerigat aýtmaýar ki hemme zadyňy ber diýip. Dädeňi gözde, düzdemi, çölde galypdyrmy, suwy ýokmy, gazasy ýokmy, nahary ýokmy, ýa daru-derman gerekmi? Emma ondan aňry seň wezipäň däl. Wezipäň mukdarça habaryň bolsa, Allaň ýanynda mesuliýetiň tamam bolýar. Indi göwnüni alyp bilmeseň näme? Indi süýji kefiňi aýt, emma ondan aňryk amal etmek wezipäň däldir. Süýji kefiňi aýt, aý janly, hanly aýdasyň gelmese-de eneň dädeň dagy, emma hemme zadyňy bermek, aý men senden razy dä, aý men näme diýse diýsin. Hudaý däl ki ýo, hemme ýagdaýda gyssap durar ýaly ogul-gyzyny düze oklap goýar ýaly. Eger Mälikül Mülk ene dädemi? Mälikül Mülk Allah ki. O Hudaý aýdýar, maňa teşekkür ediň, ene-ataňyza-da teşekkür ediň diýýär. Ol aýtýany, ene-ataňy sakla, iýip-içgisini ber, üf diýme. Emma ene-ataňy sakla, derhäddiki Allah saňa buýrupdyr. Wah, men dädemiň beýtjegini bilmeýärdim diýýär. Däde-da diýýär, hemme işlänimiz berýärdik diýýär iş. Hemme mülkümiz elden gitdi diýýär. Derhedde mes'uliýet. Hudaýyň buýran mukdarynça etseňiz, mydam rahat bolarsyňyz. Ohm bu barada bir sorag gelýär, iki-üç dakykada tamam edeýin. Ýo, men edaparak gowulyk etjek. Hany edaparak sogap gerek dälmi meger? Dogry aýtýaň. Edaparak gowulyk et, tarapdan bir yzaly kep eşitseň, tarap ýaňky ýaly bir işleri etse, sabyr edip biljek bolsaň edaparak gowulygyňy et. Türkmen oňa näme diýýär? Agyryňa dyzasaň müň ýaşa diýýär. Edaparak sogap etjek bolsaň et, äriň barada, heleýiň barada, ene-ataň barada, ogul-gyzyň barada. Ýöne şondan bir narahat könende kep eşdeňde, gören ýeriňde aglap baryp aýtmajak bolsaň et. Sabryň bar bolsa. Sabryň ýok bolsa, ozal Hudaýyň buýrugyça etseň bolar. Indi bu gürrüňi nirden aýtdyň diýsene, Resulullah aleýhissalatu wessalam elinden gelenini edipdir. Meni kisä, kis, araplar kise diýensoň aýtdym, kisäň üstünde goýuň, malakaň üstünde goýuň, bir parça biziň üstünde goýuň, dört nefer göterdäň ol otagdan ol otaga äkidiň diýipdir. Eneleriňiziň öýlerine aýlaň diýipdir. Galany tamam boldy. Öz mes'uliýet wezipäňe enjam bermäni ummatyna düşündirýär. Zenanaň beraberine, äriň beraberine, oglan-uşagyň beraberine, ene-ataň beraberine. Allah maňa buýran zady näme? Şony ýerine ýetir, dige oň kepini gulak asyp, ýüregiňi agyrdyp, kalbyňy tutup, maňa gaýyntam beý diýdi, dädem beý diýdi, ejem beý diýdi, otur-da pikir et. Hop, Allaň buýrugynda Men kemçilik edemak diý. Allaha köp şükür diý. Indi o yzaly eşitýän kepleň ol ahyret derejäňdir, ony eşitmän şik bolmaly bolýa. Ak hakyl we kanuny zindigidir, Allah ýaşaýyşlaňyza bereket bersin. Allah ýaşaýyşlaňyza mähebbet bersin. Din, iman, Kuran ýöräp durmadan Allah aýyrmasyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenlerimiziň ruhuna-da bagş edip, il-gün watanymyza doga ederis. Hatmy Kurany Kerimler bar Pir aga doga ediň maryzlamyz bar diýipdirler muşkillemiz bar diýipdirler Ilahi amin Ilahi amin iman ýörisin Kuran ýörisin sünnet ýörisin mähebbet ýörisin bereket ýörisin Amin ýa Sultanal Alemin. Ilahi amin. Amin ýa mujibet dawat. Birahmetke ýa erhamer Barakallah. Dostlaryňyzyň da elinden tutaweliň.